يقول أئنك لمن المصدقين. Ol aydardy aya sen kıyamata dowdak o cennete tasdiq etýäňmi? أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. Aya wagty ki biz ölüp toprak bolsak ýene de bizni dirildiljekmi diýip we bize ceza beriljekmi diýip aydardy. قال هل أنتم مطلعون. Indi siz aya şonu görmek üçin dowdakylara nazar etjekmiňiz diýip aydar. فاطلع فرآه في سواء الجحيم. Yoldaşları aydarlar, biz onu tanıymýar. Ödüň nazar edaga diýip aydarlar. Pes şol adam özi dowdak ähline garap nazar eder. Şol tanışyny görjek bolup, pes şonu dowdakyň ortasynda görer. قال تالله إن كدت لتردين. O aydar Hudaýa qasam bolsun, kesen yaqin boldun meni de helak etmäge. ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. O eger men Perwerdigarymyň maňa fazla kerem we lütf we rahmeti bolmasady, onda men de dowdaka hazır edilýänlerden bolardym diýip aydar. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. Aya biz şu nygmatlaryň içinde hemişelik galmalymy we indi ölmeli dälmi? Meger şol dünýädäki ölenimizden başga ölüm bize ýokmy? We bize inni azap da beriljek dälmi? إن هذا لهو الفوز العظيم. Tahqiq şudur ulu saadet we ulu baxt. لمثل هذا فليعمل العاملون. Şu ulu saadet we ulu nygmat üçin işlesin işleýänler. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم. Aya şu cennetiň nygmatlary oşonda hemişelik galmak ýakşyrakdyrmy ýa-da zakkum ýakşydyrmy? إنا جعلناها فتنة للظالمين. Tahqiq biz zakkumny zalimlara azap aýlandyrdyk. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. Tahqiq zakkumyň bagy dowdakyň iňki aşağı düýbünden çykýan bagdyr. طلعها كأنه رؤوس الشياطين. Keşoň miwesi ýani zakkum şeytanlaryň kellesi ýani nihayetde kabihdir we ajydyr. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. Pes dowdakylar zakkumdan ýerler, pes şondan garnlaryny doldurarlar. ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. Ondan soň şolara gyzgyn suw gatışdyrylan şarap bardyr. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. Ondan soň şolaryny dowdakyň iňki aşagyna gaýtararlar. إنهم ألفوا آباءهم ضالين. Çünki olar öz ata-babalaryny gomrah tapdylar. فهم على آثارهم يهرعون. Pes şolar ata-babalarynyň ýygyny düşüp şolarga tabi boldular. ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين. Ve tahqiq awalqy milletleriň köfisi gomrah boldular. ولقد أرسلنا فيهم منذرين. Ve tahqiq biz şolarga gorkydýanlar iýerdik. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. Pes bakyn görüň, nä taryka bolupdyr şol gorkylanlaryň agybatları. إلا عباد الله المخلصين. Faqat Hudaýyň has bendeleri nejat tapdylar. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. Ve tahqiq Hazreti Nuh aleyhissalam doga edip bizi çağırdı. Pes ne beýle ýaxşydyr şoň dogasyny kabul etýän, ýani Allah. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. Ve biz şoňa we şoň ähline